Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly Hepdäniň täzeliklerini şufananda. Türkmenistanyň prezidenti Balkan welaýatyna iş taparyny amala aşyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherinde gurulýan edeskalaryň şekil taslamalary bilen tanışdy. Arkadaş şäherinde täze şaýoluň we Döwrewap köprüniň açylyş dabarasy boldy. 1 awgustdan Türkmenistanyň ýolbaşçylar düzümi zähmet ruhsatyna çykdylar. Aşgabat Türkmenbaşy ugru boýunça ýygyderli howa gatnawlary täzeden ýoly goýdar we beýlik habarlar. İýulda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyrdy. İş taparynyň başlygyna Gurbanoğlu Berdimuhammedow täze şäheriň çäklerine gurulýan dürli maksatly binalaryň, aýratyn hem döwrewaplaşdyrylan şaýoluň, köprüleriň, ýol ulug düzümine değişli deskalaryň şekil taslamalary bilen tanışdy we değişli ýolbaşçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Şeýle hem halk maslahatynyň iş taparynyň başlygyna täze şäheriň çägine guruluşy batly depkinne dowam edýän desgalary aýratyn Arkadaş şäheriniň mescidini synlady. 28 iyulda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow Özbegistanlyk kärdeşi Bagtyyor Saýydow bilen telefon arkaly söhbetdeş boldy. Söhbetdeşligiň barşyna Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasynda strategik hyzmatdaşlyk puwtalandyrmak, ýetip gelýän sebit we halkara derejeli wakalara taýýarlyk bilen bagly köp sally möhüm meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. 28 iyulda Azerbaýjan Respublikasynyň paýtagty Baku şäherine ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara toparyň 8-nji mejlisi geçirildi. Mejlisiň gün tertibine söwda, energetika, ulug, senagat, işe uýerlik, oba hojalygy we özara maýa goýumlary höwetlendirmek ýaly ugurlar bilen bagly meseleler girdildi. Duşuň ahyryna taraplar söwda, ykdysady, energetika, ulug, oba hojalygy we beýlek ugurlarda hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça alalaşyklary öz içine alýan teswirnama gol çekdiler. 28 iyulda Türkmenistanyň durmuş ykdysady düzümleriniň dolandyryş toplumlaryna, ýurdun welaýatlarynyň häkimliklerine hemde Türkmenistanyň mejlisine 2025-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna alınıp barılan işleriň jemlerine bagşlanan maslahatlar geçirildi. Maslahatlarda Türkmenistany durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine ýetirişi ara alınıp maslahatlaşyldy. Milli kanunçylygy mundan beýlekde döwrewaplaşdyrmak boýunça alınıp barylýan işler barada hasabatlar diňlenildi. Ýurdu hemde sebitler ösürmegiň möhüm meseleler boýunça pikir alşyldy. 30 iyulda Prezident Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş taparyny amala aşyrdy. İş taparynyň çäklerine döwlet başlygyny hassa döwrewaplaşdyrylan Türkmenbaşy halkara howa mendili. Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatynyň geçiriljek ýerleri, şol sanyna forumyň geçýän günlerini, abada milli siýahatçylyk zowlagyna meden çärelerin guraljak ýeri, şeýle-de siýahatçylyk zowlagyna mihmanlary kabul etmek, olary türkmen halkynyň gadymdan gelýän mihman söýerlik däplerine laýyklykda garşylamak bilen bagly geçirilen işler bilen tanışdy. 30 iyulda Arkadaş şäherine täze şaýoluň we Döwrewap köprüniň açylyş dabarasy boldy. Durky düýpli täzelenen Göktepe we Keýmirkör şaýollarynyň çatyrygyna ýerleşýän köprüniň açylyş dabarasy belent ruha beslenen aýdym sazlar bilen başlandy. Köprüniň uzunlygy 627 metre, ýyny 29,5 metre, boýunyň belentligi 9 metre barabar. Onuň üstünde we asyna uluglaryň sağlaşykly hereketini üpçün edýän ýollar häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede guruldy. Türkmenistanyň ýurdun ýokary okuw mekteplerine, şeýle-de mugallimçilik, lukmançylyk we medeniýet ugurly orta hünär mekteplerine giriş synaglary başlandy. Okuwa kabul etmek boýunça giriş synaglary ýokary, orta hünär okuw mektepleriniň ýerleşýän ýerine geçirilýär. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň Türkmen portaly habar bermegine görä, 2025-2026 okuw ýylyna ýurdun ýokary okuw mekteplerine 16782 talebi, orta hünär okuw mekteplerine bolsa 10879 talibi kabul etmek meýilleşdirilýär.
Yaponiýanyň Osaka şäherinde geçirilýän Expo 2025 bütün dünýä sergisine Türkmenistanyň pavilyony milyonuncu mihmany kabul etdi. 1 milyon mihman sag bol Yaponiýa. Şu gün biz ajaýyp bir tapgyra ýetdik. Türkmen däp desurlary, mihman söýerligi we medeniýeti bilen bu ýerde 1 milyon mihman garşy alyndy diýip serginiň guramaçylary belleýärler. Expo 2025 sergisi 13 aprelden 13 oktyabraçelli Osaka aýlygyndaky ýumuşymy emeli adasyna biziň ýaşaýyşymyzyň geljekki jemgyýetiň döredýär şygary bilen geçirilýär. Guramaçylar dünýäniň dürli künjeginiň 28 milyondan gowrak mihmany kabul etmegi meýilleşdirýärler. 31 iyulda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde Daşary işler ministriniň ornmasary Ahmet Gurbanow bilen Taýland padşahlygynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we dolu ygtyýarly ilçisi Aşgabatdaky diplomatik missiýasyny tamamlayan Operat Sugand Habhiriň arasynda duşuk geçirildi. Duşukda taraplar siyasi, sewda, ykdysady we medeni insanperwer ugurlarda Türkmenistan bilen Taýland padşahlygynyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ösüş derejesine baha berdiler. 1 awgustdan Türkmenistanyň owy hojalyk toplumynyň ýolbaşçylarynyň hemde welaýet häkimleriniň beýleki ýolbaşçylar düzümi zähmet ruhsadyna çykdylar. Türkmenistanyň prezidentiniň ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisindäki çykyşyna bellenşi ýaly ýolbaşçylar ýurdun şifahanalaryna hemde awada milli syýahatçylyk zowlagyna diýinjelerler. Ýolbaşçylar düzümi 4-8 awgustda awada milli syýahatçylyk zowlagyna geçiriljek Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahaty bilen bagly ähli guramaçylyk işlerine hem gatnaşarlar. Aşgabatdaky ýolagçy avtolog kärhanasy 1 awgustdan Köpetdağ şaýolunyň uğruna bejeriş işler geçirilýärligi sebäpli 100-nji Tekebadar Arkadağ şäheri avtobus uğrunyň hemde 45-nji Tekebadar Gökdere avtobus uğrunyň ütgödülýärligini habar berýär. Täze uğurlar boýunça avtobuslaryň hereketleri bilen Türkmen portalynyň habaryna has giňişleýin tanyşyp bilersiňiz. Türkmenistan aviakompaniýasy 11 awgustdan başlap Aşgabat Türkmenbaşy Aşgabat ugru boýunça iýdigiderli howa gatnawlaryny täzeden ýola goýar. Täze tertibe laýyklykda Aşgabat bilen Türkmenbaşy şäheriniň arasynda her gün iýdigiderli howa gatnawlary amala aşyrlar. Gatnawlaryň tertibi bilen giňişleýin Türkmen portalynyň habaryna we Türkmenistan Airlines.com internet saýtyna tanyşyp bilersiňiz. Dünya täzelikleri. Tuvalu, ada döwleti özüniň 11 000 raýatynyň ählisini deňiň derejesiniň ýokarlanmagy we deňiz garasatlarynyň köpelmegi bilen bagly göçürmäge taýýarlanýar. 2023-nji ýyldan başlap ýurdun Awstraliýa bilen howa ygtyýarnamasy esasynda göçýärler kabul etmek barada alalaşygy hereket edýär. 2025-nji ýylyň iýulyna çenli Awstraliýa geňeşi göçmek barada 9 000 goly arda kabul etdi. Bu adanyň uly ýaşly ilatynyň tasýardyr. 10 ýylly ada döwleti ilatyň tasýarynyň terk etjekdigi bellenilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň bahalandyrmagyna görä, eýýäm häzir deňiň derejesiniň ýokarlanmagy tutuş dünýäde milliard töwereg adama howp salýar. Hataýyň Hunan welaýatynyň Yuyan şäherine ýurtda ilkinji barbekü almy barlyk institut açylýar. Täze institut çyşlikçi hünärmenler taýýarlamaklygy, barbekü taýýarlamagyň ölçeglerini işläp bilmegi, şeýlekem yerli brendler öňe sürmegi maksat edilýär. Hatay Halk Respublikasyna bu bilim edarasynyň açylmagy çyşlik taýýarlamakda Yuyan medeniýetiniň ýurtdaky meşhurlygy bilen baglanýar. 2025-nji ýylda dünýäde bolan tebiği betbaççylyklar 112 milliard euro möçberine ziýan ýetirdi. Munyň üçin Los Angelesdaky tokoy ýangynlary, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýuwuz howany we Myanmadaky ýer titremeleri mysal getirmek ýeterlikdir. Şunda 112 milliard euro ziýanyň 70 milliardy ähtiýaçlandyryldy. Alimler Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna tupan wagtynda dünýäde iň uzun ýyllarmy hasaba aldylar. Ol 820 kilometr ýetdi we bu Paris bilen Venesiýanyň aralygyna deňdir. Şeýle aralygy geçmek üçin ulagdy 9 saat, uçurda 90 minut gerek bolýar. Bütün dünýä meteorologik guramasynyň alimlary bu wakanyň ýyllarymlaryň tebigatyna has içgin düşünmäge ýardam berjekdigini belleýärler. Sport täzelikleri. KAFA 2025 Milletler Kubogy ugrundaky ýarışda Türkmenistanyň milli ýygyndysynyň ähli garşydaşlary belli boldy. Yarış tarihinde ikinci gezek 8 topar. KAFA'nın
6 agzasynyň Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Awganystanyň we Iranyň, şeýlekem Omanyň we Hindistanyň milli ýygynylarynyň gatnaşmagyna geçiriler. Toporlar 2 toporça bölünýär. A toporyň duşşuklary Özbegistanyna, B toporyň duşşuklary bolsa Täjikistanyna geçiriler. Türkmenistanyň milli ýygyndasy A toporçada Omanyň, Kyrgyzstanyň we Özbegistanyň toporlaryna garşy çykyş eder. Toporçalaryň ýeňjileri finalda duşşarlar. İkinci orny eýlen toporçalar birinci medal ugruna bäsleşerler. Türkmen futbolçulary ilkinji duşşuny 30 awgustda Kyrgyzstana garşy geçirer. 2 sentýabrda Özbegistan bilen oýnar. Toporçadaky iň soňky duşşuny bolsa 5-nji sentýabrda Omana garşy geçirer. 2006-njy ýylda Italiýanyň milli ýygyndysynyň düzümine dünýäniň çempionu bolan Andrea Pirlo, Birleşen Arap Emirlikleriniň 2-nji ligasyna çykyş edýän Dubai United futbol klubynyň baş tälimçisi wezipetine bellenildi. 46 ýaşly hünärmen bilen 2 ýyllyk şertnama baglanşyldy. Pirlo mundan öň Sampdoria, Turin'in Juventus'una, şeýlekem Fatih Karagümrük Türk klubyna ýol başçylyk etdi. Pirlo oýunçy hökmünde Milan bilen 2 gezek Italiýanyň çempionu boldy. Şol bir wagtyň özünde de 2 gezek Çempionlar Ligasyna we UEFA'nyň Super Kubogyna ýeňji boldy. Italiýanyň Kubogyna we Super Kubogyna munasip boldy. Juventus'da ol 4 gezek ýurduň çempionu, 2 gezek Italiýanyň Super Kubogynyň we 1 gezek Italiýanyň Kubogynyň eýesi boldy. 23 ýaşa çelli oýunçylaryň arasynda futbol boýunça Aziýa çempionatynyň saýlama ýarşynyň C toporçadaky oýunlaryna Türkmenistanyň 2 wekili emin hökmünde bellenildi. FIFA'nyň halkara derejeli emini Resul Mehmedow, baş eminiň Ahmet Beýnadarov bolsa kömekçi eminiň wezipetini ýerine ýetirer. Toporçalaryň oýunlar 2025-nji ýylyň 3-9 sentýabr aralygynda Vietnamyň Vietchi şäherine geçirildi. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen portal web saytymyzdan dogrulygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.